Gitdi. Gyz bir ýana. Ynha indi harabada galan ommuk küýze ýaly içiňi hümledip oturmakdan başga çäräň galmady. Adamynyň işi gaýtsa, düýesi ýaban çöker diýenleri bolaýdymy öýdýän. Hä! Sen eşekden bolanyň Esenjigi. Sen-ä maňa edip bileniňi edensiň weli, Gör bakaly, menem-hä diri bolsam, saňa arymy gidermen. Hawa, hemmesini eden sen. Galyňmy gaýtarmaly edenem sen. Gelnaljynyň palasyndan gyzymy göterip, öwelek ýaly ala samsyga dakanam sen. Kakasyny öýden kowanam-a sen. Gelnejesini äre berenem sen. Meniň negözel gyzymyň ýüzüne urup, Ata Katdaň bagşy gyzyna öýlenenem sen. Wah! Sen haramzada ujyz gutuldyň, ujyz! Ýogsa meniň şol gazan gürpbasdyma traktoryň bilen bilelikde ýer hopduraýmalydy ahyryn. Ynha indem meni süýt etjekmişlerin. Dur bakaly, men o seň ol süýdüňi gaty öwräýmen. Süýdüň sülçüňem bokurdagy deşikdir. Ah, akmak kelle, çöken maňlaý. Ýeri sen bir çöken bolmasaň, onda-da hakyt şorluga çöken bolmasaň, Heý, şol ýerde nas kädiňi galdyrmalymy? Ýok. Men entek şonda-da per bermen. Indi başga ýagdaý galmady. Pul. Diňe pul. Puljagazyňa daýanmaly. Hä, sesiň başyň iýsin, guraýak haramzada. Şu ýaşymyza çenli baýguş görüp, şuňa meňzeş aýbygadym baýguşy gören däldir. Ahmal bolsaň heý bu jakyrdap gözüňem çokjak-aý. Bä. Hakallaş! Goý. Sen taýda näme işläp otyrsyň? Aý, otyryn-da. Haý, sakallaş. Müň gaýgy bir iş bitirmez. Hany gel tärini tapyp bir çaýjagaş içjek bolaly. Bu zatlaram elbetde kysmat işidir-dä. Hernä ahyry gelsin. Hany men bir çaýjagaş oturdaýyn. Başyny iýmiş, sesi başyny iýen diýse. Şu ýa men halys aňkamy aşyrjak aý sakaldaş. Eý. Aý, baýguşda näme ýazyp bar, sakaldaş. Nämesindendigini bilemok, ýöne şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime düşdi. Şu ähli belaň körügi şundamkady diýip durun how men-ä. Hah, sakaldaş. Belaň körügi nämededigini bilýän-le welin, arman çäräm ýok. Haý, kysmatdyr-da, sakaldaş. Bolmasa heý, öwelek ýaly berebekgeýem sen ýaly adamyň gelnaljysyny dargydyp, halasa münen gyzyny alyp gidermi? Wah, Hudaý tutýa-da, sakaldaş. Kimiň gyzyny kimiň alyp gidäýjekdigini-ä gözüne görkezäýse bordy-la welin. Arman, Möwriti däl. Äý, Möwritem-ä Möwritdir ony sakaldaş. Allatagala göz görkezjek bolsa Möwritiňe bu ýankyňa garabam duranok. Ýene-de ýüregiňden önen perzendiň bolansoň, nebsiň agyraýýar. Ýogsam heý, traktoram bir gürp bassa ýykylarmy? Häý, bolýa-da, ýöne şo gürp basdyny gazanam bir tüýs taňrysyndan tapan näletkerde eken. Aý, şol dik-düşdi ogluň Edýäni şo bolsa mundan beterräk zada-da duçar bolardyr-a sakaldaş. Şeýlese-de şeýledir welin, kasas kyýamata-da galýan däldir sakaldaş. Burnuň pohy bolany bilen näme kesip aýryp bolýar muny. Ber, oň bile tersleşsem men tersleşipdir. Öýkeleşsem men öýkeleşipdir. O kesekiň oňa kast etmesi nämekä? Ýa, o gürpbasdyny gazan kimem bolsa bir baryp ýatan eşegiň biri eken ol. Eh. Ha, şu meni goýjak däl-ow. Şuň bir sesini gaýdyp çykmaz ýaly etmesem boljak däl. Çaýymyz gaýnaýýar. Bir çaý bir alyp geleýin. Ahaw sakaldaş. Edýän zadyň näme? Dura gör, how. Dur, dursana, Näme etdigiň bolýar? Bak, goýbersene, bir çigdin çykaraýyn. Hany goýber hany. Ony öldürdigiň bilen on adamyny öldürdigiň günä deň ahyryn. Haý. Ýa, senem-ä akylly. Her bolýa-da. Halys ýüregime-hä düşýä şu. Jakyrdap şu gelelim bäri gün-ä berenok şu özä. Hany otur hany. Ol bir Allaň bir eýe nazar eden guşy ahyry. Aý. Oňa zat diýmegin. Şu Allaň özem şony bir halap barýandyr öýdemok men-ä. Toba edeweri. Kellesini soganyň düýbi ýaly edip, eý, oň guşa meňzeýän ýeri bir barmy, hä? Ha! Beý diýmäwer sakaldaş. Toba edeweri. Ol bir nazarkerde guşdur. Aý, nähili guşam bolsa şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime-hä düşdi. Şuň sesini-hä eşidesim gelenok garaz. Hany, oň üçin zehiniňi ýakyp oturma sakaldaş. Al bak, hany bir käse çaý içeli. Al. Ol bir Hudaýyň ýaradaýan guşudyr. Hany maňa nas kädiň berle indi öňürti bir nas ataýyn-da men. Mä. Ýa bu süýtli gatykly meseläň nähili boldy? Ýa şindem ýakalaşyp gidip otyrmy? Hüm, gidip oturandyrys. Haý, näme etselerem, näçe myjabat etselerem sakaldaş, men olara per bermen. Aý, onsoňam görüberýäs-dä. Sakaldaş, senem bu gumurçuk adam-aý birhili. Neme diýýäň, eý diýýäň, beý diýýäň, bu gaýry anygrak aýdaýaň agaý walla. Bi Gülsoltandan alan galyňy gaýdyp berdiň dämi yzyna? Galyňy beren bolsaň, bi gyz bolsa öz söýýänine giden bolsa, Hemişeki ýaly bir başdanak ýasap bu ownuk-uşak söwda-da edip bereňok sen. Men-ä şu senden nähili günä tapyp ýörüşlerine haýran-aý. Myjabat kän. Ene şo tüpeňi bir, bir içini bir seçmeden Ýok, ýok, han dursana, sakaldaş, goýber han tüpeňi. Beýtdiň öwlüýä tüpeň atdygyňdyr ahyryn-aý. Ýa, senem-ä sakally. Bolar-da, sakally. Bir alsana, bir içini kesmeden olur. Bir hezil edeýin-de. Han tüpeňe degme, han. Han dursana, sakaldaş, han. Han dur hany, otur hany. Ýa, senem-ä, walla. Şu janawar! Gaýry çagyra gör janawar! Gaýry çagyr! Hal-ha gitdi. Haý, janawar uçup gitdi. Baý hatyn ýaly akylly guş bolmazmyş. Gaty akylly guşdur ol. Allatagalanyň edarasy bilen onuň iýjek yrsgalam agzyna gelip durmuş ahyrda. Äý, yrsgaly başyny iýsin. Indi şo bir lukma yrsgalynam azapsyz iýýän bolsa, oňa baryp ýatan bir mugthor, süýthor diýerler. Haý-haý, sakallaş, beý diýmesen-aýt gör. Diýjek-how, şoňa şeý diýenim bilen maňa-da bir zat bolýan bolsa bolaýsyn. Haý, Şu günümden-ä ýaman bolasy ýok-da. Öýüm barka öýsüz galdym. Çagam barka çagasyz galdym. Haý, beý diýme sakaldaş, küpür geplemegin. Onsoňam bu zatlar o guşdanam däldir-laý sakaldaş. Aý, nämedendigin-ä bilemok welin özi jakyrdaberse-hä hezilim-ä bolanok. Şu günem ertirden bäri eňegi dynanak welin, bir zadyň alalmasymyka diýip gorkup durun. Hä? Nemele sakaldaş? Hä? Maňa bir zat diýdiňmi sen? Haý, halypa. Senem şu gün aladaň artyk öýdýän. Hany sen? Aý, hawa-da, nätjek. Kysmatdyr-da, hernä başa gelenini sowsun. Hany sen ýaňy nah çüýşämi aldyňmy? Hä, ynha, Me. Hany hemişe bir aýt bir bilek ýaly bir owadan gowy naskädiň bardy-la, ony nätdiň-ow sen? Naskädi? Wah, şo naskädi dälmi näme? Naskädi? O näme? Hawa-la sakaldaş. Şo naskädi. Ýöne seňňem muňa göp ynanaýmagyň ähtimal. Bu zamanada näme? Hydyr diýeniň hyrk çykýar duruberýär. Ýok. O taýda meň ýekeje-de günäm ýokdur. Baty töhmet atýarlar. Barybir men olara per bermen sakaldaş. Per bermen. Hä. Bolşudaň näteňe näle, tok sen. Öz aklyňdan ber, näme boldy saňa? Dur! Sen nirä barýarsyň? Men? Men? Menmi? Hawa sen. Men-ä hiç ýerem gidemok. Dogry. Sen heniz hiç ýerem gideňok. Ýöne senem indi meni taşlap gidäýmerimkäm diýip gorkýaryn. Ýöne goýbermen. Goýbermen. Be, muňa näme bolduka? Ýaňja-da sagat ýalydyr. Ýaňky baýguş ýönelge gygyran däldir. Muňa ne döw çaldyka? Sakaldaş, saňa näme bolýar, näme, ýaramajak bolýaňmy? Hä? Näme diýdiň? Aý, ýok. Sagat atam dälmi? Ýaňky ýönelge jakyrdan däldir. Men diýýän, men ýaramajak bolýaňmy diýýän. Menmi? Hawa, sen. Näme bolýar? Wiý, sen näme maňa beýle seredýäň, sakaldaş? Beýdip seretme ahyry. Men saňa seretmän kime seredeýin kaka? Gelinaljysynyň palasyndan turup giden öwelege giden gyzyma seredeýinmi? Gyzymyň edenini mamla bilip, meni harabada taşlap giden heleýimiň ýüzüne seredeýinmi? Indi meniň senden başga kimim galdy? Men saňa seretmän, kime seredeýin? Weý, weý. Sakala şany al, bir, birje käse bir. Al bir käsejik çaýjagaş da he bir ganymatlaşmazmykaň, al. Ýok. Ýok. Indi men ganymatlaşman. Meniň howam ýetenok. Meni bogup alarladyp barýar. Ýöne men entekler per bermen. Meň ar alasym gelýär. Ar! Aý, ýok. Bu sag adamyň gürrüňine meňzänok bu. Sakallaş, ýadyňa sal. Sen öz ogluň bilen ters bakyşdyň. Şol öýüň duzuna haram bolsun diýip, saçakdan üç ýola ätläp, äht eden günüň şu gapydan gelipdiň. Hawa, hawa, şu gapydan gelipdim, bilýän. Hawa bolsa, şonda menem saňa hossarlyk edip, şu ýerden ýer berdim. Indi meniň düşen günümem özüň görüp dursuň. Aý, sakaldaş, edýän gürrüň näme? Enşallasa, ýagşylygy ýeri gelende hökman ýanyşdyrys. Eger-de bir ýerde ýagşylyk ýatlanjak bolsa, ine şonuň ýeri geldi, sakaldaş. Janyň karkara gelende edilmedik ýagşylykdan ýagşylyk bolmaz. Näme diýsene, Şonuň üçinem, sakaldaş. Şu näme towakgaň bolsa aýdybergin. Şoň üçin edil şu günä galynýanam bolsa men hökman ýerine ýetirerin. Berekella sakaldaş. Tamada şeýledir. Alla ýalkasyn. Berekella sakaldaş. Aýt ahyry, aýt näme towakgaň bar, aýt. Sakaldaş. Hawa. Heý, men adam ogluna ýamanlyk edip bilerinmi? Ýok. Ýok. Onda-da seniň ýaly gowy görýän ülpedimiň çagasyny heý, Ýamanlyk edip bilerinmi, hä? Ýok. Men ananman. Sen häli süýtli-gatykly ýagdaýyň nähili boldy diýip soraňda-da, aýdyp bilmänimiň sebäbem şol. Ýeri ol şo diýeniň näme, aýt ahyry. Aýtsam sakarlaş. Meni seň ogluň Eseniň katdyna çykan edýärler. Näme? Seni Eseniň katdyna? Al otur sakaldaş, otur. Ýeri sakaldaş, men oňa ýamanlyk eder ýaly. Eý-weý. Ol maňa näme ýamanlyk edipdir ahyry? Ýe, şoň üçinem indi şo şeýdip çekeläp ýörlermi? Hawa sakaldaş. Ýa. Indi şonuň üçinem çekeläp ýörler. Ynha indem meniň düşen günümem özüň görýärsiň sakaldaş. Eger-de bir ýerde bir Kömek etjek bolsaň özüň bir gaýrat et. Şu müňkürligi sen batyraýmasaň ara başga batyrybiljek adam ýok. Bir gaýrat et sakaldaş. Onsoňam sakaldaş. Baý-bo. Sakaldaş. Meniň düşen günüm-ä görýäňiz halymy. Senden towakga edýän sakaldaş. Hä. Salowmaleýkim kaka. Ho, Esen jan! Bu gurgunmysyň? Sag gurgunja gezip ýörenmisiň? Waleýkim essalam-da, gel geç çakalany. Kaka. Göter! Näme getirenem bolsaň alyp git. Kaka men ogullyk borjumy berjaý edýän. Sen ýüze bizden ýüz döndürseňem men senden ýüz döndürip biljek däl. Ýok bol diýen men saňa. Ine, şu duran ýerimden näçe gezek kowlup yzyma gaýtdym. Ejem gelip ýalbardy. Daýym gelip ýalbardy. Obaň ähli adamlary gelip, abraýly ýaşululary gelip yzlaryna gaýtdylar. Hiç haýsynyňam töwellasyny almadym. Ýöne men ine, keselhanadan gelen gelen badyma ine ýene geldim. Kowsaň gider. Ýöne ýene geler. Sebäbi sen meň kakam ahyry. Men saňa näme diýdim, näme eşdeňokmy, düşüneňokmy? Kaka. Sen şu oturan ýeriňde bolsaňam, başga ýerde bolsaňam, biz bar zada razy. Ýöne şu getiren duzumyzyň ýüzüne urman kabul edip otursaň bolýar. Onsoňam ejemem, gelniň gara gyzam salam aýtdylar. Gara gyz hotaýda garaşyp dur. Kaka, men onda getiren zatlarymy goýup gidäýjek. Kaka, biz nirde bolsagam seň bilen. Geçenden geç diýipdirler. Ýok, kaka. Men ony etmen. Eger orta goýsalar, bütin dünýäň almazyn geç kakaňdan diýseler, bir zerresinem almaryn. Salowmaleýkim ýaşuly. Manlykmy? Saglykmy? Saglykdyr. Salowmaleýkim. Oho, Esen senem bu ýerdemidiň? Salam, salam. Bir asyl gowy bolaýdy. Ýaşuly onsoň arma goý. Aý, bar boluň. O nähili? Aý, bar boluň. Siz bagyşlaň, men ýakyndan bäri siziň ogluňyz bilen tanyş. Hany bi Gajar aga ýokmudy? Bardyr. Gajar! A Gajar! Näme sakaldaş? Näme meni sorap dursuň? Ýa namaz pamaz ok. Salowmaleýkim Hajar aga. Oho. Haý. Tüweleme, tüweleme. Waleýkim essalam, waleýkim essalam. Gurgunmasaňyz, sagyrgyn gezip ýörenmeseňiz. Çaga-çuga hemme maldaşlar hemmesi. Gurgunçylykmydyr. Tüweleme geläýipsiňiz-ow. Hawa geläýendir size. Hä, gelen bolsaňyz sakaldaş hany bir ke Heý, men özüm kesejik çykaraýyn. Ýok, ýok, azara galma. Men uzak eglenjek däl. Şeýlemi? Hawa. Hä, şeý diýsene. Sen onda... Ynha. Neme oglum? Ynha. Şuny ýoldaşyň size gowşur diýip beripdi. Hawa. Maňa? Hawa. Size. Neme edäýiň? Men-ä nämedigini hem bilemok şoň. Hawa. Dogry, dogry. Bu asyl hökman şeýle-de bolmaly-da. Ýoldaşym başga zat bermedimi ýaşuly? Heý, ýok, häzirlikçe şü. Ondan soň, aý, neme edäýiň-dä, görübereris-dä. Görýäňmi welin, Gajar aga biziň kişiň ugruna. Haý, belki Hudaýyň ugruna detsin-dä, oglum. Näme, na senem türkmen, hemem musurman çagasyň-ha. Onsoň näme, ynha. Geliň onda tanyş bolalyň. Belki siz meni tanýarsyňyz ýaşuly. Aý ýok hanym, tanamzok. Tanamansoň tanamok diýmeli bolýa. Adyma-da Almaz diýýärler. Almaz? Hawa. Hüm. Almaz diýsene. Ýaşuly, siz nirä? Men ýörite siz üçin geldim ahyryn. Ýer menlik näme işiňiz bar? Ýa indi siz meňem daşyma aýlanyp ugradyňyzmy? Ýok, ýaşuly. Biz sizden günä gözläp gelemzok. Biz ýöne günäkärlenýäniň günäsiniň anyk takygyna ýetmek üçin geldik. Meň günämem bolmaz, menden sorag etmäge hakyňyzam bolmaz. Siz ýaşuly çekinmäň. Size hiç kim çigit ýaly günä ýükläp bilmez. Eger mende günä bolmasa, onda meň bilen näme işiňiz bar? Men bir sizden bir zat soramakçy. Sora. Eşidişime görä siz bir hakykaty söýýän, örän sada bir parasatly adam bolmaly. Şoň üçinem hak zada däl diýesiňiz ýokmy? Sen näme diýsene Hanogul. Meň goltugyma garpyz berjek bolmada näme aýtjak bolsaň açygrak aýdyber. Bolýa. Ýaşuly. Siz şu natkaýda kimiňkidigini bilýäňizmi? Hawa bilýän. Sen muny näme üçin soradyň? Oň sebäbini soň aýdaryn. Siz häzir şuny tanýanyňyzy aýtdyňyz. Ýöne indi şu näsgädiň kimiňkidigini aýdyp bermegiňizi sizden haýyş edýärin. Sakaldaş, bu kädi seňki ýaly-law. Ýalan! Töhmet! Gajar. Meniň al kädim bolanam däldir, bolmazam. Gajar aga ýuwaşrak. Gykylyk bilen päklik bolýan bolsa, eşekler ähli maldanam halal bolmaly. Esen. Sakaldaş, bu näme birden ýöne otly köýnek geýiberdiň? Şu kädä-hä seňki. Ýalan! Ýalan! Gajar aga, Haýýarlyk etmäň. Sizden ediljek sorag edildi ahyryn. Ýaşuly. Siz şu nätgädiň Gajar ussaňkydygyny nädip subut edip biljek? Muňa subut näme nämä gerek? Bu bigarasyndan men ýolup Gajara getirip beren meň özüm ahyry. Siz näme üçin muny beýle çintgäp soraýaňyz? Ýa-da. Gulak asyň ýaşuly. Şu nätgädi kimiňkem bolsa, şol adam siziň ogluňyza kast edipdir. Ýalan! Sebäbi. Ýalan! Sebäbi şu naskar şu gürpbasdyň içinden tapyldy. Töhmet! Töhmet! Ony siz menden ogurlap, şo tagan taşlan bolupsyňyz. Töhmet bar! Gajar aga, ýuwaşrak! Ýalan! Siz gijä galdyňyz. Ine, gulak asyň. Gyzlarymyzyň başyny aýlap ýören oglanjyk. Gowy towugyny tok diýilmän, Edenine ýok diýilmän aýnap ýören oglanjyk. Obamyzyň içini bulap ýören baş.